Bu aziz, bilen akıllı we gowy oglan. Häzirki wagt ol Guanç Üniversitesi'nde okuýar. Emma nädip? Onuň syry näme? Benim sekretim Education merkezi. Hawa elbetde Education merkezi. Education merkezi Hytaýdaky üniversitetlere girmek isleýän orta mektep gutaran okuwçylara köp kömek edýär. Döwlet üniversitetine ýa-hususy, hukmançylyk ýa-da inženerçilikmi, hatda sınıf fakultetlermi, ekiniň içinde ýa-da daşynda bolsun. Education merkezi hemişe ýanyňyzda. Aziz häzir näme etýär? Aziz, orta mektep gutarandan soň sen näme etdiň? Mektepde okuyan yıllarımda Haýsy üniversitede synaşmalygym barada kän aladyny ýazdım. Şol wagt öňümden Education merkezi kampanýasy çykdy. Education merkeziň üniversitede ýerleşmäge kömek bermek bilen çäklenmän, haýsy bölüm saýlamalygym, ýerde galmalygym, haýsy resmi namaly taýýar etmeligim barada maňa gollaw berdi. Bu häzirki wagtda Şanton Üniversitesi'nin Education merkezine söýlen giren okuwçylarymyza hyzmatlarymyzy 10% ardanlatyş berýär. 5% derde 10% ardanlatyş alan.